Ähli Türkmenistanlylara salam! Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 20-nji maý 2022-nji ýyl. Mähriban halkym, eziz türkmenistanlylar, gadyrly ildeşlerimiz! Biz aýda-aýda dilimiz uçuk çykdy. Ýöne türkmenistanlylar kör ýaly. Şu biri çykýar, şoňa ynanaberýärler. Näme üçin, näme? Ine men bir zatdan aýtjak zat. Ine prezident Nyýazow, prezidentlerden başlaýyn-da. Bizi üç, üç açar berýän diýdi. Seýfden diýdi, gapydan diýdi, öý berýäs diýdi. Hem maşynyň açaryny berdi. Şeýdip aldap biziň azatlygymyzy, erkinligimizi aldap öz etjegini edip gitdi. Şo meýdançasynam boşadyp, men diýen är kişileri ýogadyp, başga welaýatlardan öz nemesini häzir näme häzir diýip aýtjak däl, ony Berdimuhamedowa getirdi. Ol ol näme diýen, o boş-a. Boş. Kaşşeý diýip bir ýöne tak aýdama, ölem ölüp gitmedi o. Boş diýenimi näme üçin? Öz Nyýazam bir akyllydy. Öz syryny bildirmeýärdi. A bu gelip gelmänkä aryn türkmenler Aşgabatdan Bäherdene çenli diýdi. Iş öýdüp bulam osaň agzyna sypdyran zadyny bilmän galyp ony ýene halky aldap başlady. Altyn asyrda ýaşaýas, hezil edýäs diýip neme edip at çapan boldy, hezil etdi. Adamlara birazjyk neme edip yzly-yzyndan aldap, aldap, aldap ahyr soň erkinligem, nemelerem aldap aldy-da. Oň ýerine ogluny goýdy. Ol-a wapşe näme diýýär, robot ýaly-da, biz korrupsiýaň ýol bermeris diýýär. Şo Söwda ministrliginiň nemelerini, işgärlerini tutanda. Ä özi aýdan-a, o ýegenler Söwda ministrligine başda towary daşary ýurtdan alýarlar, ýegenleriň firmasy satyn alyp gelýär. Şo ýegenleriň firmasy söwda ministri satýar, o taýdanam onsoň halka satýarlar oturyp. Öňünden bir urýarlar ýegenleri, öz Berdimuhamedow Rejepowlaryň maşgalasy. Ondan soň o taýda-da ýene ogurlyk edýärler söwda ministrlikde. Ýöne bu zatlar şu prezident diýende meň aňrym bärim gaýnap gidýär-de ýalançylar diýende. Şu meň şu günki çykyşym ýalançy prezident diýip aýdýan-da ýalançylar. Prezident aga. Ondan başa daşa gitdi biziň wirtual prezidentimiz. Siz bilýäňiz-ä wirtual prezident diýen kimdigini. Müsýe Tartýuf diýildi. Käbirleri maňa aýdýar, Što takoý Tartýuf diýip aýdýar. Men aýtdym, ne što takoý, a kto takoý? Molýeriň pýesasy bar. Sizde hemmäňiz, hemme türkmenistanlylar häzir sowatly. Google-a gireňiz, pýesa Molýera diýip ýazýaňyz, şo taýda çykýar. Osaň bilýäňiz kim kimdigini Tartýuf diýip. Indi Tartýuf diýeni aýdaýyn-da. Ilki çykdy men O kanala barman diýdi. Men o kanalyň adynam aýtjakda. Bu barada Saddam Kerimow aýdyp çykdy. Näleý bar diýdi. Bir sözünde durup bilmeýär diýdi. Bu adam diýdi da. Bu Tartýuf diýdi. Sözünde durup men şoň ýüzüni açyp başlanda ýene türkmen halkymyz kör da näme diýen. Türkmen halkymyz hemmesi däl. Şoň tarapdarly garry gutular kör bolup ýa nemeler başmak başmakiler ýene ynandylar. Ikinjiden Tursiýadan gaçyp gitdi. Adamlar taşlap gaçyp gitdi. Siziň nemäňiz, baştutanyňyz. Oňa seretmän, lan olam neme däl diýdi. Oňam seretmän diýdi. Ýöne Şu OBSE baranda çykyşyna serediň o prezident diýip saýlanda. Eşitdiňizmi? Rukovoditelь narodnogo dwiženiýa Turkmenistana diýip. Näme üçin men prezident diýip aýtmaýar? Elektronnyý prezident, wirtual prezident diýip. Onda sizi dönüklik ýene etdi da. Dönüklik etdi sizi. Ýene sizi taşlady. Hemme zatdan. Inanyberiň oturyp. Yzyny serediň näme diýe yzyny. Geplär ýaly manyly zatly aýdan-a bir näme diýjegini bilenak bir häzir şo ýerde aýtmaly bir topar zatlaryň aýtmagyň ýerine ýöne şo prawazaşnik Täjigülüň bilen näme Annadurdyň sabunsyz syrtyna girjek bolýa ine serediň. Зарегистрирован во Франции. Массовые репрессии активных граждан, уничтожение прав граждан, запрет на свободу выражения мысли, уничтожение свободных СМИ в Туркменистане завершилось в 1996 году. Eşitdiňizmi? 96-njy ýylda hemme zat ýapyldy diýýär. Ä sen näme etdiň o taýda? Sen 2000 näçinji ýylda gaýtdyň-a? Sen näme etdiň? Zawutlaryň bilen öz zawutlary bilen şo režime kömek etdi-da, şo nemäni azat sözi aýyrmak üçin. Bu zatlar aýdan agalara. Annadurdyň aýdyşy ýaly-da bolýa-da. Biz 91-nji ýyldan bäri şu diktatorlyk garşyna göreşip gelýäs diýen ýaly-da. Özi Sentrobankyň orunbasarynyň kreslosynda oturdy. Hezil edip. Yzyny diňläň, yzyny diňläň. S тех пор нет ни прав человека, ни свободы мирных собраний, ни свободы СМИ, ни свободы выражения мысли в Туркменистане. Eşitdiňizmi? Ничего не существует. Внутри Туркменистана нет Öz eden zatlaryny aýdýarlar. общественных журналистов, которые могли независимо работать и давать альтернативную от власти качественную информацию. Например, только что перед вами выступал э, первый оратор, это представитель Хельсинского фонда, его сестра Оусапар Мурадова, журналистка, была замучена в застенках нацбезопасности. Это происходит со всеми. Все независимые СМИ в Туркменистане находятся за рубежом. Ine gördüňizmi? Sabunsyz Annadurdyň syrtyna girýär-de. Näme diýip bolýar bu zatlara? Türkmenistanlylar. E siz inanyberiň. Indi şu taýda gur Ogulsabur Myradow, o gürrüň ýok. Ogulsabur Myradow hakyky žurnalist, действительно öldürildi za. Ondan başga türmede oturan adam ýokmy? Saparmämmet Nepesgulyýew, Mansur Mingelow, aňarky neme, häzir Mätiýew gaçyp otyr öz nemesinden. Serýoža Babanyýazow, oň informatorlary, ýa Dmitriý Medwedew. Ony prosto nemeden ýaly sokup otyr. Şolar barada aýdyp bilenakmy? Ýa nemede Allaberdiýew dagy olam şo ýa neme Myrat Düşemow. O zatlarda aýtmaýarlar. Gerek ýa şo özüne bähbit ýerinde sokup otyrlar. A sen Nurjan Sözer, Spasibo wam za rabotu diýip oturyber. Seň ýegeniň aýyp barada aýdanak. Sen üsti joraman owanyň dürüz nemesinde durup, plakat göterip otyrsyň ýegeniň üçin. A sen saýlan prezidendiň seň ýegeniň barada aýdanak. Spasibo wam za sdelnyý rabotu diýip oturyber onsoň. Nurjan Süzer. Yzyny diňläň adamlar. Это происходит со всеми. Все независимые СМИ в Туркменистане находятся за рубежом. Все, кто пытается сотрудничать с журналистами и передать нам правдивую информацию из Туркменистана, сажают в тюрьму. Даже за комментарий в YouTube канале Национальная безопасность приходит к моим родственникам домой. Эм, я выступаю в YouTube-канале и в социальных сетях почти каждый день. Стараюсь дать качественную и правдивую информацию, занимаюсь просвещением населения, рассказываю о правах граждан, развиваю гражданское общество. Из-за этого моя 85-летняя мать каждый день в Туркменистане допрашивается. Она окружена Ine, gördüňizmi? Şu taýda ýalan sözläp otyr-da. Sud namasy ýok. Ejesini dopros eden barady. Ejesiniň öýüne gelen bardy. Ä meň agam öýüne geldi-ä, men aýtdym-a, bir-de gezek däl, iki gezek geldi. Özlerem samsykly türkmen režim şo barada wideo edýärler. Wideo edip görkezýärler. Ine diýip. Ä siziň öýüňize geldilermi? Ine görýäňizmi? Ýöne aýdyp çykmaly-a şu OBS dedi, meň ejem öýüne gelýärler, maňa ýanyndaky oturan bar-a oň ýanynda. Şeýle brizgliwost bilen aýryldy-da oturyberdi. Aldap oturanda. Ýöne zyr, zyr aldakçy-da. Şeýdip serediň o wideonyň wystuplenýesini. Men reklama edip otyryn seň wystuplenýalaryňa. Prosmotryň köpelsin. Müsýe Tartýuf. Öýüme bardy, ejem azar berdiler. Sud namasy ýok, zady ýok. Men diýe maska geýdirip çykaýyn adamlary diýe. O näle o neme? Göreşçiler bolýa maska geýip çyksalar. Nähili göreşçiler bolýa? Bolýa men düşünýän intifada bolsa maska geýip çykyp o daşlap o neme Palestinanyň intifadasy barda. Izraýyly daşlap çykýarlar ýöne maska geýip. Ol ýöne daşlaýarlar olar. A bular näme şu ýutuba çykanda maskaly çykmalymy? A şu taýda destvitno hakyky Kaşpirowskiý ýadyma düşäýýär ol. Çelowek newidimka. Hemme ýerini ýa neme edip. Ine şularyň, ine, eý, siziň wirtual prezidentiňiz duran ýerinde sizi satyp gitdi, siz öz saýlawlar, saýlawjylaryny, izbiratellerini. Duran ýerinde. Hä men öňden bilýärdim-ä, munuň zyrryk ýalançydygyny. Maňa jaň edip aýdýar, seni Türkmenistanda seretmeýärler. Sen çykyşyňy goý, bes et diýip aýdýardy. Men neme diýip. Men aýdýan, men seredýärlermi, seretmeýärlermi, men öz göwnüm üçin çykyş edýärdim diýip. Men bir göwnümi sowadaýyn diýip çykyş edýän. Men siziň politik diýen zatlar, maňa biri ýazdy, sen politik däl. Dogry, men politik däl. Men prawdorub diýip ýazdym. Hakyky siziň ýüzleriňizi açýanlaryň diýip aýdýan. Men režimiň hem ýüzüni açyp otyryn, siziň hem ýüzüňizi açyp. Men şu günden baş, şu günden bäri, çykan günden başlap, men ýalançylary şu YouTube ploşadka, YouTube politiçeskiý ploşadkaly ýigrenýän. Şoň üçin köpiňize wapşe hiç kim bilen gepleşesim gelmeýär. Näme üçin? Sebäbi siz ýalançy. Ýa nädogry aýdýanmy men? 30 ýylyň içinde prawozasşitnik biz göreşip gelýäs, soňunda ну, ну ж делать, ну что ж такое diýip aýdýarlar. Arhy biri biz tanki u naših worot сегодня в Европе будет diýip aýdýarlar. Näme geplänini bilmeýärler. Halkymyzam şolara laýyk. Hemme halkymyzy günäkärläp bilmeýän, ýöne köpüsi şolara laýyk. Bu barada-da men çykyş ederin tizara. Sag boluň. Indiki duşumyza çenli. Serediň, syn ediň. Ine siziň elektron prezidentiňiz size dönüklik etdiler. Nähili bolar-aý, siz baştutan diýip sakla neme saýlasaňyz, uruş gidip otyr, söweş gidip otyr. Ä siz baştutany saýlap otyrsyňyz, olam o baranda siz barada nemesi ýok, öz janyny barda gaýgysy bolsa, öz nökerlerini taşlap gürrüň edip başlasa näme o, nähili bolarka? Türkmen halky. Mähriban halkymyz. Pikir ediň, oýlanyşyň. Sag boluň, indiki duşuşymyza çenli.